kömege meýata şagalara, ýagny ýaragsız şagalarym ýa garyp yetim ýetirlere me umuman bu kömege meýata şagalara kömek bermek üçin döwletilen haýyr tagap fondu diýip elan edýärler özleri. Ýani resmi türkmen döwleti habarlaryndan alanan maglumat şu. Indi seredin on ýa-ni şol geçirilen maksadadyň barşyna gurbany berdim Muhammedow. Näme diýär? Indi şoňa ýygynanjak puluň niýe sarf ediljekdigi barada. Bu diýär Daçylyk halk maslagaty, ýani Gurbany Berdimuhammedow halk maslagatynyň başlygy diýär. Из фонда будет выделены деньги на строительство производственных объектов в рамках второй очереди застройки города Аркада. Şu fondun diýär büdjetinden pulundan diýär indi diýär Arkada şäheriniň diýär guruluşynyň ikinji tapmyry üçin zerur bolan şol böyle производственных объектов diýär önümçilik obyektleriniň guruluşy üçin zerur bolan şykdajylary diýär biz şu hasabyny şu fondun hasabyna diýär üpçün ederiz diýär. Eni bu näme bolýar öýde bir elan edenlerine çağalar üçin şu kömege meýata çağalar üçin döredilen fond diýär ýygynyň İnsan ýygynyň barşynda da ýa dilinden tapdyr ýa özüniň gizlemeli zadyny aýdyk goýberýärmi? Ýok diýär biz diýär bu hasabyna diýär şäheriň diýär guruluşynyň ikinji tapgyryny ýa şununla toplanjak pulun hasabyna amadan